Ine şu daýy Hanmämmet gyjakçynyň. Seret, öý türkmen. Hä? Men hemme zat daskanal aýdýan häzir. Boldy indi şu ýaşulyň öz dilinden hem eşdeýin. Gurbanmämmet aga. Hawa, ine Spartakjan şu ýüzi biziň halypamyz Allanur bagşynyň ojagy. Allanur bagşynyň ogly e, Hanmämmet halypamyz Hanmämmet gyjakçynyň ýaşap oturan ýeri şu ýüzi. Hawa, şu ja şu tutlar şonuň öýüniň garşysyndaky tutlar saýasynda oturyp gyjak çalan tutlary. Şu ýüzünde birçe depe bar, şu depäň üstünde günde ertirden säher wagty her kim sygyr sagmana çykanlarynda daň säherde turup şu depäň üstüne çykyp torgaý guşy, ýaşylbaşy çalyp şeýle halky tutuş oba ýaňlanar ekende gyjagynyň sesi. Hanmämmet bag Mäniň gyjakçynyň öz gardaşy Mämmet Nur ussa hem şuň ýanynda körügi bardy, gyjak ussaçylyk edipdir. Demir ussasy bolsun, beýleki hemme ussaçylykdan baş çykýan eken Mämmet Nur ussa diýip Şu taýda näçe öý öý öýli bardy indi şu şu ýap geçýän eken şu taýdan. Sumbaryň bölejik ýaby. On, on bäş öýli şu sygyr şu depäň düýbünde on-on bäş öýli bolup oturýan eken. Bu garşylamyzda hem kän öýle bardy. Soň bu ellinji ýyllarda ol obany göçürip birikdirensoňlar ol öýler ýykylyp, daýhan birleşikler hasabyna geçip ýerler tekizlenip giden-de, ýogsa hemmejigem ozal hojalyk ýerli. Ellinji ýyllarda ýa birikdiripdirler äkidip däni. Hanmämmet Hojak siziňem şu ýerde tamynyň üstüne ünemesi patkasy durdy boýy ýykylmasa hem-de soň wagtyň geçmegi bilen ýykylyp ýöne şu üç sany put Hanmämmet Hojakçyny Allanur bagşyny gören agajymyz şular. Suw bolmansoň birazjyk göýdük bolupdyr aý. Çapylypdyrmy? Soň neme bolansoň kän idegsizlik bolup şu ýerde neme edipdir-de Bu jaýynam ýykypdyrlar ha golaýda. Hawa jaýam näme şu ýerden ýap geçiripdirler üstünden. Şu taýana bir 5-10 ýyllykda-da bu galak gaçak nemeler bat diýýär ýa. Oglanlar we ýykylypdyr ha. We ýa bäş men 3-4 ýyl bolanda şu ondan aňyrda jaýlar hemmejik şu ýerdäki jaýlar. Bu ýer Ýagşy Welbekowyň hem ýaşan atalarynyň jaýy bardy men halypam bar Ýagşy Welbekowyň. Atahan Mämmetleň. Indi Hanmämmet gyjakçy ondan kim oturdy şu taýda? Hanmämmet gyjakçy öz gardaşy Mämmet Nur. Mämmet Nur ussa dämi özi? O ussa özüne. Allanur nirde oturýar eken? Allanur bagşy olaň atalary, garry öýleri şu ýerde. Hä, at atalary. Hawa. Allanur bagşyň iki sany ogly bar, biri Hanmämmet, birem Mämmet Nur. Mämmet Nur ýöne Allanur bagşyň atasynyň ady dakylan. Hmm, Iki ogly bolupdyr. Iki ogly, biri ussa, biri Birem gyzy bar. gyjakçy. Hanmämmet Dut Hanmämmet gyjakçy. Gyjakçynyň üç ogly bar, bir gyzy bar. Ata Ata Hanmämmet Allanur bagşyň ady. Hanmämmet Berdi Hanmämmet, Nury Hanmämmet. Ýok, ýene bir gyz ogullary bardy. Gülbahar daýza diýediler. Hawa, o daýzam 80 dagy ýaşynda dünýeden gaýtdy. Dutaram çalypdyr diýdiler Hanmämmet gyjakçy. Ussat. Gyjakçy ozal dutarçy. Aslynda. Öň ýöne gyjak gerek. Aly Seýit daşda ýaşaýar, Çendirde ýaşaýar, gidip günde getirip bolanok. Onsoň Hanmämmedi şoňa şägirtlige Allanur bagşyň özi äkidip berýär ogluny. Şonuň elinden tälim alyp gelenden soň soň bärde gyjak çaldy. Aly Seýit nähili gyjak çaldy? Dutaram çalypdyrmy Aly Seýit? Ýa diňe gyjakmy? Aly Seýidiň dutar çalandygyny eşdemizok. Hä, dogry. Aý, aňyr, aňyrda adamlar-da gaty aňyrda-da. Hawa, Misgin Gylyjyň ýanynda gyjak çalandygyny, Molla Guwanjyň ýanynda gyjak çalanyny bilýäs. Şu depä çykyp ylham alyp çalýan ekeni oba serde. Şu depäň üstünde oturyp çalýan ekeni. Walla walla. Bu soňky soňky döwürlerde hem şu Atahan Mämmet oglunyň bar döwürlerinde käwagt baýramçylyk bolardy beýleki bolardy käwagt bir oglanlar bilen üýşüp gelerdik şu ýere. Haý dädemjanyň çykan depesine çykyp bir aýdym aýdaýyn diýip oba nemäni men men diýen ärler ýatyr ýer bolup diýip dä Nowgülüň heňinde şoň üstünde Atahan Mämmet aýdym aýdardy-da. Beh, şu taýdan palçykdan jasalan jaýlar ýaşap ýabyň gapdalynda. Boldy, sag boluň Gurbanmämmet aga.